Bizi bir giňden ýaýmak esasy bir şul hasıl toýunyň bir esasy bir öňe sürilen siýasaty bolupdyr. Ýene şu ýerde bir zady bellek geçmeli. Ýurdumyzda şul bagy hanlarymyzyň bir münasip işlemegi üçin, olaryň bir şul eken rahmetini bir höýürini görmek üçin hem bir ähli amatly şertler döredilýär. Ýylyň ýurdumyzyň bir şu daýhanlaryna bir döwrewap tehnikalar alınıp berilýär. Onuň netijesinde osa daýhanlarymyz bir toprokdan bir bol hasyl ýetişdirýärler. Ine paýtagtymyzyň bir Garam derýasynyň boýunda gurnulan şul hasyl toýunda bir saçaklarymyzy bezeýän şul irimişler, nazymmatlaryň özüni görende bolsa ýurdumyzda bir adam bir ýaşamak üçin bir zerur bolan ähli bir aza kopsullygynyň bir ýurdumyz tarapyndan bir üpçün edilýändigini görmek bolýan. Ýurdumyzda alınıp barlayan aza kopsullygyny üpçün etmek bilen baglanşykly siýasat bir ähli sebitlerimizde hem den derecede alınıp barlayan ýurdumyzda esasen bir döwlet tarapyndan öňe sürilen esasy bir önümleri bolan ýa-ni dänäniň şeýle hem pagtanyň önümçiligi ýylyň bir hasem bir ilmi taýdan işlenýär. Ýurdumyzyň edermen gallasylar tarapyndan bir şul däne hasylyny döwlete taşyrmak bilen baglanşykly meýilnamany üstünlük ýerine ýetirdiler. Häzirki wagtda hem ýurdumyzda alınıp barlayan şul pagta hasylyny ýygnamak bilen baglanşykly işler hem gazgalanly ýagdaýda alınıp barlaýar. Ine şu ýerde şu hasyl toý bayramçylyk geçirilýän ýerde görkezlen sergiler şeýle hem bir ýurdumyzyň dürli ulgamynda hususan-da pagtaçylyk, däneçilik, maldarçylyk we ulgamynda amal aşyrylýan işleriň bugun kununda şol dawralanmasy görünip dur. Ine ýurdumyzda şu işleriň amal aşyrylma ilkinji nowatda ýurdumyzda amal aşyrylan azy kopsulygyň üpçün edilmegi şeýle hem ýurdumyzyň bir daýhanlary üçin amal aşyrylýan işler şeýle hem daýhanlar bilen bir geçirilen hasaplaşyklaryň öz wagtynda amal aşyrylmagy hemişe döwletimiz tarapyndan izderli aladalar edilýär. Şeýle hem şu işleriň bir ýurdumyzda milli kanunçylygy kämilleşdirmek iş hem bir Türkmenistanyň mejlisi tarapyndan izderli alınıp barylýar. Şu ýerde hasem bellemelerden biri häzirki wagtda ýurdumyzda hereket etýän milli kanunçylygymyzda hem şol ilkinji nowatda aza kopsulugyny üpçün etmek şeýle hem bir kärendeçilerimizi, daýhanlarymyzy, hususy yer eýlerimizi döwlet tarapyndan goldamak bilen baglanşyk hem milli kanunçylygymyzy izderli kämilleşdirip gelýär. Hususan da bellek geçmeli ýurdumyzda hereket edýän Türkmenistanyň yer hakynda bitew kanuny, Türkmenistanyň suw kodeksi, Türkmenistanyň tokoy kodeksi ýaly kodekslerde gal berse ine bir näçe kanunlarymyz ýani däneçilik hakynda, pagtaçylyk hakynda, yerleriň meliorasiýasy hakynda, azy kopsullygy hakynda Türkmenistanyň kanunlary owgaçylyk ösdürmek döwlet tarapyndan düzgünleşdirmek hakynda, yerleriň meliorasiýasy hakynda Türkmenistanyň kanuny we beýleki bir näçe kanunlarymyz bugun esasen şol ýurdumyzda ekologiýa taýdan arasy önümleri üpçün etmek baglanşykly milli derecede alınıp barýan siýasatymyzy bir hukuk taýdan üpçün edýär. Ýurdumyzda bellen geçirilen hasyl toýda barasy hem şu alınıp barýan ýurdumyzda alınıp barýan şu siýasatyň hem bir esasy bir dawralanmasy bolup dur. Ine şu pursatda ilkinji nowatda ýurdumyzda bir şunyň ýaly irimişleri bir östürip beşdirmekde, özüniň bir ahlaklaryny gaýgyrman zähmet çekýän edermen bagy daýhanlarymyza, bu kärendeçilerimize köp sag bolsunlar aýdýan şeýle hem bir Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka dağymyzy, hormatly prezidentimiz arka dağı gahrman terdarymyzy şeýle hem ähli Türkmen halkymyzy giňden bellen geçirilýän hasyl toý bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýan gahrman arka dağymyzyň arka dağı gahrman terdarymyzyň janlary sag ömürler uzak bolsun, ýylyrt bähmetli döwlet ähmiýetli işleri hemişe rowaşlyklara beslensin. Sag bolun beren görüňlüğüňiz üçin. Bizem sizi ýurdumyzda bellenýän hasyl toý bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýat gelejekde de gahrman arka dağymyzyň hormatly prezidentimiziň bir durmuşy ornaşdyran işe daşar siýasatyny münasip goşun goşmakda diňe üstünliklerem arzu edýär. Sag bolun. Edi watandaşlar, hormatly adamlar, ne hasyl toý münasibetli bayramçylyk dabarasy giň germe eýe bolýar. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty Allahyar Omorov. Allahyar bayramlar gutly bolsun. Sağ olun, halkara parakaçılık ve anlaşmak kıyılımızın her bir günü toydur bayramları, il bähmetli, yurt ähmiýetli tarihi wakalara beslenýär. Däp bolup gelýär. Her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbesi hasyl toýy ýurdumyzyň ähli günçeklerinde giňden bellenilip geçilýär. Ine biz hem bugün Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary bolup Garagum derýasynyň kenarynda ýürüýte gurnalan hasyl toýunyň bellenilýän dabarasyna gatnaşýarys.
Dabaranyň geçirilen yerinde ine bu yerde sergi gurnalypdyr. Bu sergide yurdumuzun owa hojalyk önümlerini, ahal teke bedewlerimizi, Türkmen ağlabaylaryny, milli şahsepleri, başga da Türkmen halkymyzyň bir näçe milli gymmatlyklaryny wasp edýän sergiler görkezilipdir. Hormatly prezidentimiz arkadaky gahrman serdarymyzyň başçylygynda, owa hojalygynda, yurdumyzyň ähli ulgamlarynda gazanylýan üstünlikler bilen deň hatarda yurdumyzyň owa hojalyk puwdagynda hem giň möçberli işler durmuşa geçirilip, ulu üstünlikler gazanylýar. Ýylyň-ýylyna owa hojalygynda daşary ýurtlarda öndürilen täze tehnikalar satın alınýar, bar bolanlarynyň üstü satın alynyp täze tehnikalar bilen doldurylyp durulýar. Şeýle de ýokary hille tohumlar bilen dökün, suw üçinçiligi bilen üçün edilip döwlet derejesinde giň möçberli işler amala aşyrylýar. Öňde barjy zähmet çeken daýhanlarymyza hormatly prezidentimiziň adyndan bayraklaryň goşulmagy ýa-da bir watana bolan söýgüsü üçin diýen medallaryň goşulmagy bolsa zähmet söýer daýhanlaryň sarpasynyň belentdedigini görkezýär. Her bir güni toýdur bayramlara, şadlykly wakalara beslenýän ýurdumuzy ösüşlerden ösüşlere alyp barýan hormatly prezidentimiz arkadaky gahrman serdarymyza, Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýarys. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzy, hormatly prezidentimiz arkadaky gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkymyzy hasyl toýy münasibetli tüý süremden gutlaýaryn. Gahrman arkadamyzyň, arkadaky gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, ýyl ýurt bähbetli, tutuş adamzat ähmiýetli alyp barýan beýik işleri hemişe rowaçlyklara beslensin. Köp sag bolun Allah ýar, arzularyňyz hasyl bolsun. Sede geljekde işleriňizde ulu sünükler arzulaýar. Sag bolun. Köp sag bolun. Mehrimanlaşlar evi vatandaşlar inha hasyl toy bayramçylygyna söhbetde şarkal dowam etýär. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň halk maslahatynyň agzasy Şirin Cemal Yegelekova. Şirin Cemal min bir ýürek boýtaşyň beýanynda aýtýar. Bir karar döwletimiziň täze ýagyna galkyşy döwrüne halkara parahatçylyk we anaşmak gelýän bilen her urunmy täze ötüşlerden taryhy wakalara bitinindir diýip ulu boýtançylaryny bellemek bolýar. Her ýylyň däp bolşýaly noýabr aýynyň 2-nji ýekşenmesi hasyl toýy. Hasyl toy 2025 bugun kun bayramçylyk toýlaýar. Hasyl toy ol bereketiň toýy. Hasyl toy topragyň toýy. Hasyl toy daýhanyň toýy. Li däp deturlanmady ýokary derejede dowam edýäniň hem gözü şaýady bolýar. Gadanlarymyň gaýnap duranyny, ýa-ni milli tagamlarymyň halkymyza hödürlenip duranyny, şeýle hem milli oýunlarymyň ýokary derejede bäsişikli ýagdaýda geçýäni gözü şaýady bolýar. Şeýle hem gahrman arkadamyň başlanýy bilen biziň ýurdumyzda sporda, bilime, saglygy ul ünsürlýäni hem şerde bellemek bolýar. Hormatly prezidentimiz arkadaky gahrman serdarymyň başçylygyny biziň sunnatumyzyň ösýänini, özgörýänini, bütün dünýäni haýrana galýanyny ul boýtaçylar bellemek bolýar. Şeýle hem bu mähri diňe biziň ýurdumyzyň halky däl, biziň tergimede daşary ýurt mehmanlaryň hem gatnaşmagy. Her bir biziň gymmatlyklaryň, milliliklerimizin ýanyna saklanyp, olar içkin heredip hayran almaklaryny olaryň ýürek boýtançylygyny beýan etmek bolýar. Özümizde mene şeýle de biziň dalbarymyzda üzümler düzüm bolupdyr. Üzümine biziň ata-babalarymyzdan, ene-mamamalarymyzdan bugun kuna çeli däp bolup dowamata bolup gelip şol üzümleriň bir näçe görnüşlerini, onu ýokary derejede hillerini taýarlamakda bugun kun daýhanlarymyz özüniň münasip oşondyny goşýanyny bellemek bolýar. Bakçy önümlerimiz, göýük önümlerimiz, miwelerimiz biziň 4 pasylada, biziň her bir mukaddes ojagyň, mukaddes saçagyna, terligine, hil taýdan, ekologik taýdan araslygyna, ýani şeýle bizi saçyklamada bizi ýanlygyny şeýle ul boýtançylaryny bellätmeli. Arkadaky gahrman serdarymyzyň başçylygyny, biziň daýhanlarymyzyň ýokary derejede ruhy bilen tykdy işlemek üçin ähli mümkinçiliklerini döredilýäni hem şeýerde ul boýtançylaryny bellätmeli. Garum sahramyda gözellik berýän, dağlarymyda gözellik berýän ajaýyp keyikleri öreňde de ruhlananyny, duýmany alýanyny şeýerde ul boýtançylaryny bellemek bolýar. Bugun kun biziň daşy gurşagymy gorumak barada da hünärmenler özleriniň ýanky işlerini gorumakda ul işler alyp barýanyny ul boýtançylaryny bellätmeli.
Mähriyene bir zady bilemek, zerurym kadiyan biziň ýurdumyzda çekseň zähmet, ýagar rahmet diýip bilen şýaly Gahman arkadaşymyzyň başgana jülen hormatly prezident arkadaş Gahman Ferdaryn başçylygyny öňde barjy işgärlere, hünärmenlere her bayramçykda, hünär bayramçylyklarda şeýle hem toýlarda da şahyr paýlaryň ýapylýanyny gymmat bahal sowgatlaryň berilýändigini, atlaryň berilýändigini hem şeýerde Ulubuysan sülen bellädim bile ýaňy ýakynda da hem şuun kun owa hojalyk toplumyna zähmet çekýän hünärmenlere öňde barjy işgärler daýhanlara hormatly prezidentiň şahyr paýynyň döwlet ýylaklarynyň gymmat bahaly sowgatlaryň berilýändigini, olaryň şeýle gelecekde de ruhy bilentlikde işlemekde ulu mümkinçilikler, ulu howatlar döredilendigini şeýerde Ulubuysan sülen bellädim gele. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masagyny başda Gahman arkadaşymydy. Peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly prezident arkadaşy Gahman Ferdarymydy. Ähli Türkmen halkyny şu ajaýyp bayramy, hazyr toý bayramy bilen tüýsüremden gutlaýan goý elmi dama toýlarmy, toýlary ulaşsyn. Şu bardatdan peýdalanyp bir de işlemäge, dörejikli zähmet çekmäge, giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk masagyny başda Gahman arkadaşymydyň. Peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly prezidentiň arkadaşy Gahman Ferdarymydyň janlar sag, ömürler uzak, il wagtda umumy adam we ähmet tartpalan işleri rowana mendillerde rowaşgyr etdentin. Köp sağ olun Şer Cemal Molim. Biz hem size halkara parahaçylyk we ançmak keline ählal barýany işlerinde diňe rowaşyklara wetlenmäň tüýsüremden arzu etýäs bayramçylygyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Edi watandaşlar, hormatly adamlar, ne hasyl toý münasibetli bayramçylyk dabarasy, giň germe eýe bolýar, ne bagtyar çağalar, milli oýnumyz bolan düzüm oýny, şeýle hem şaşka oýny, kuş toýunlary, bagtyar çağajyklar ýerine ýetirip durlar. Bayramçylyk gutlawlary, hassa bir kalp joşgunlary, bugun her birimiz begenler bu ýsandyr ýa. Ne hasyl toý münasibetli geçirilýän sergiden biz häzir gepleşigimizi söhbetde şarkal dowam eder. Gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen ýaýlymda galyň. Edi watandaşlar, hormatly adamlar, ne ýurdumyzda toýlar toýlaşýa, hasyl toý münasibetli bayramçylyk dabarasy, giň germe eýe bolýar. Ne Akşäherimiz, Aşgabadymyzyň gözel kunjaklaryny, ne Garawum derýasynyň geçýän ýerinde hasyl toý münasibetli sergiler giňden ýaýwanlandyrly. Ine görýäs, ba osanlygy syňnaýar. Umuman o bu hojalyk bugdagyny ösüşler, özgörtmeler şu sergide giňden görkezlipdir. Ýylyň ýylyna ýaz pasyny, güýz pasyny Türkmenistanyň ähli halk bag ekmek dabarasy geçirilýär. Ne arkadaşly Gahman Ferdaryň gatnaşmagyna güýzlük bag ekmek dabarasy hem ýokary derejede geçirildi. Ine görýäs, ba osanyňa bürenen gözel tebigatyň bir ajaýyp görnüşlerini syňnaýar. Biziň häzirki söhbetdeşimiz şolar dogrusyna gurrun berer. Salam, özüňiz bilen tanışa diýip bayramçylyk gutlawlaryňyzy paýlaşdyňyz. Men Aşgabat şäheriniň beden töre we sport barada baş müdirliginiň ýürüýteleşdirilen Küçük Şaşka mekdebiniň tälimçi muallim Ýazyka Öwgezowa. Ynha görüşimiz ýaly ählimizde ma'lum bolýar. Biziň bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyş döwründe biziň her günümiz bir taryhy senelere, şatlykly wakalara weslenýär. Ynha şu şatlykly wakalaryň şunem biz şaýada bolýas ýurdumyzda bir hasyl toý, bir uly dawara bilen, uly gün bilen bellenilýär. Bu bolsa biziň ýurdumyzda ähli pudoklar bilen bir hatarda o hojalyk ulgamyna hem uly ünsüň ündägiň ýokary derejede degini şeýle hem olaryň hem bugünkü gün bir çekýän zähmetiniň görüşimiz ýaly mewelerini görüp durýar. Bu bolsa elbetde biziň ýurdumyzda bir hem bir raýatlarymyzyň bir erkin awadan ýaşamaklaryna, öz çekýän zähmetleriniň bir rahmetini görmekleriniň bir pursatlar diýip düşünýär. Elbetde ynha görüşimiz ýaly Garawum derýasynyň kenarynda bir owadan bag, osanyga, gulguzarlyga bedenmegi, şeýle hem o hojalygynda bir öndürilýän bir ekologiýa taýdanam arasy önümlerimiziň, öz ýurdumyzda öndürilýän önümlerimiziň bir sergisiniň bolmagy, şeýle hem şol ýerde diňe bir sergilenmek bilen çäklen men ähli pudoklaryň agdy birlikde, jeweslikde şol toýda bara gatnaşyp bir özleriniň bir bayramçylyk goşandyny goşmaklary eýýän bu biziň ählimizin göwnümizi göwe ýetirýär. Ynha görüşimiz ýa şu ýerde bir türkmen milli oýunlarynyň bir ýaýwanlandyrylmagy, tansçylaryň, aýdymçylaryň, medeniýet işgärläriniň, sunwat işgärläriniň ählisiniň bir agdy birlikde, bilelikde gatnaşmagy, sport ulgamyndaky zähmet çekýänleriň ählisiniň bilelikde gatnaşmagy elbetde bu bolsa biziň ýurdumyzda eýýän
agdy berliň, jewsliň bir höküm sürýänligi şeýle awadan asuda ýurdumyzda bir adamlaryň kämil ruhly, sagdyn bedenli bolmaklaryna hem edilýän insaladan has ýokarda donuň bir şuňkun aýdyň şaýady bolýasa. Ha bizim şu ýürüteleşdirilen küçük şaşka mektebimiz bolup gal bersede Aşgabat şäheriniň beden terbiýe sport barada baş müdürlüginiň ähli sport mekteplerinde bir tälim alýan türgenlerimiziň özleriniň sport görkezme çykyşlary bilen gatnaşmaklary bu bizi has hem begendirýär şu çäre gatnaşýan ýaş türgenlerimiziň hem bir ýadyndan çykmajak ajaýyp fursata bir eýe bolurlar-da sebäbi şeýle ajaýyp bir görnüşi görmekligiň özi biz üçin bir ulakan bir ýatdan çykmajak ajaýyp fursatlar bolýar. Bu bolsa elbetde geljekde hem biziň şo bir önjeli zähmet çekmegimizi bir döwrümizin ösüşlerine özümiziň batly gadamlarymyzy goşmagymyza hem uly tergi berýär. Bu fursatdan peýdalanyp gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy, ähli halkymyzy şu hasyl toý bayramy bilen tüýsüregimden gutlaýaryn edermen daýhanlarymyza çäjiňizde bereket diýesim gelýär. Bize şeýle ajaýyp mümkinçilikler, şeýle bir döwre wagtlarda işlemäge, öwrenmäge, öwretmäge, türkmen sportyny şan şöhratyny alşa galdyryp ýaş türgenleri bir dünýä ýüzüne çykarmagy uly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadagymyzyň arkadagy gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, iýil ýurt bähwitli tutýan tutumly işleri elmedama rewajasyn toýlaryňa toýuzlaşsyn. Köp sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Sede geljekde işleňizde ulysyny arzulýar. Sag bolun. Sag bolun. Wasfan edip bugün dilleri sayraya Edilýärler biz bayramçylyk gepleşigimizde dowam edýär. Ene bugünkü güni ýurdumyzda berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne toýlarlaşan edi diýarymyzda hasyl toý uly şadlyk şowkuny bilen bellenip geçilýär. Biz hem şu hasyl toýunyň bellenýän ýerinden gepleşigimizde bu ýönçli söhbetler bilen bayramçylyk gutlaglary bilen dowam edýär. Biziň häzirki söhbetimiz bolsa Magtumlady Naky ýaşlar uramasynyň Aşgabat şäheriniň büdümegine etrap geňeşiniň başlygy Bedirgen Oraz Memmedow. Bedirgen sizi bayramçylyk bilen tüýsürekden gutlaýar. Ene bugünkü güni şeýle bir bol hasylyň bayramçylygy bolan hasyl toý bayramçylygyna diýdarlaşmak, söhbet etmek ören ýakymly bolup durýar. Sebäbi gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda alyp barýan her bir içerdaşary siýasatyna biz halkymyz bähwitli işleri açyk aýdym görýär. Ene bugünkü günde hasyl toýunyň bellenýän gününde her bir türkmen raýatynyň şu ýere gelen her bir illeşlerimiziň ýüzlerine gahrman arkadagymyza hormatly prezidentimize alkyşladylar. Bal bolwak ýa. Ene söhbetimizi şu hasyl toý bilen baglanşykly, ýagny ýurdumyzda bellenýän hasyl toýunyň şanyna bir ýurdumyzda hemmemiziň bilşimi diýäli bazar bolçulugy, ýurdumyzyň ykdysady ösüşi bugünkü günde esas ugurlaryň biri bolup durýar. Ata-babalarymyzyň aýtmagyna görä de haýsy ýurdun bir ösüşini, özgörüşini göröýün diýsen, şol ýurdun bazaryna bar diýär. Biziň hem tögeleme bazarlarymyz şular ýaly owa hojalyk önümleri, öz ýurdumyzda öndürilen önümler bilen bol infaqatymyz şu owa hojalyk ulgamyna alınıp barýan işler bugünkü güne hasyl toý bayramçylygy münasibetli. Siziň hem bu ýönçli gurulmagyňyzy dinläýilen. Berkarar döwletimiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe biziň her bir günimiz toý bayramlara şanly wakalara betlenýän. Gaşuň hunam men halkymyzyň ählimiz birlikde pudodarda rahmet çekýän şeýlede ähli ýurdumyzyň daýhanlary bugünkü güne bol hasyrly bereketiniň toýun toýlaýar. Elbetde hasyl toýuny toýlanýan şu ajaýyp toýda ýurdumyzda ýetişdirilen bir näçe galla önümlerden taýýarlanýan çörek önümleri, paxta önümlerinden taýýarlanýan bir näçe dokma önümleri bilen birlikde bir näçe sergiler ýaýbanlandyrylan. Elbetde görüşimiz ýaly owa hojalygyna ýetilen belen tepkitleri şu görýän pavilyonlarymyzdaky sergilerde de görmek bolýar. Hasyl toýuny şeýle daýhanlarymyzdan bir her bir toýa özüniň bol hasyl bilen barýan
barýanlygyny görmek bolýan. Ha öňümizde netip bolsa Bakyby taraplarymyň 30 ýyllyk bayramyna halkara derejesinde giňden taýýarlyk görülen. Ha şu bol hasylly ýaýwanlandyrylan hasyl toýunyna hem daýhanlarymyň hem şol Bakyby taraplarymyzda özleriniň zähmet üstünlikleri bilen barýanlygyny görmek bolýar. Ha şeýle bol hasyl döredýän daýhanlarymyň durmuşynda şeýle bir zady görmek bolýar. Elbetde ýurdumyzyň islenip ulgamyna zähmet çekýän hünärmenler bolan daýhan bol, ýaş hünärmen bol, medeniýet ulgamynda zähmet çekýän bolan, sport ulgamyna zähmet çekýän bolan, islenip ulgamda türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamynyň arkadaly gahrman serdarymyň öz halky hakyny edýän taýsyz tagallalaryň netijesini görmek bolýar. Ha şu görýän ajaýyplyklarymy hem şu ýaýwanlandyrylan hasyl toýunaky sergileriň ählisi hem daýhanlarymyň ýeten belin tepkitleriniň ýene bir aýdyň suwtnamazy bolup durýar. Daýhanlarymyzda döredilen şertler, döredilen mümkinçilikleriň netijesini şu bol hasyllarda görmek bolýar. Bedirgen bugünkü günde ýurdumyzda her bir ugurda zähmet çeken hünärmenlere çeken zähmetiniň höýürini görmeklik üçin şeýledene şo çeken zähmetleriniň bir armasyny ýetirip durýan bir näçe şulýan toý dawaralar, şoň bilen bir hatarda da gahrman arkadaşymyň hormatly prezidentimiň adynan bir näçe sowgatlar berilmekligi bu ýene de bir her bir hünärmeniň öz hünärine bolan söýgüsiniň artmagyna içergi berýär. Aýulun serga aýlanyp bersolen görýän we adam häzirki wagtda bizim bazarlarymyzda ýylyň islenlik pasyna öz göwüniň isen göýgönümlerini almaga dolu şertler we mümkinçilikler bar. Şu ýerde göýüp pasyna garamazdan garpazlarymyň, gawunlarymyň ýetişdirilmegi, alberta da beýleki göýgönümlerimizin ak bazarlarymyzda çykarmagy, azyk bolçulugyny üpçün etmek bilen birlikde halkyň ýaşaş şertini hasy gowlandyrmak bilen bagly bolup durýar. Bu döredilen şertler, bu döredilen mümkinçilikler hem bir taraplarımızdan bize veren bilgileri. Elbette bizi baktiyar zamanında yaşayan, eşretli durmuştu, okumağa, işlemeğe, öğrenmeğe, döretmeğe, dörecilikle zahmet çekmeğe, dörediyen ähli şertlerdir mümkinçilikler için. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaly gahrman serdarymda köp sag bolsun aýdýar. Goý Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýyly ýurt bähwitli umumy adamlar rahmetli. Biz ýaşlar rahmetli alyp barýan beýik başlanýar elmydama rowaşlyklary we ähli türkmen daýhanlaryny, şeýle de türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaly gahrman serdarymyny hasyl toý bilen tüýsürekden utlaýar. Köp sağ olun Bedirgen. Bizim siz ýurdumyzda bellenýän bir adyk bolçulugynyň bayramy bolan hasyl toý bilen tüýsürekden utlaýar. Gelecekde de işiňizde diňe üstünlikler gazanyp bir gahrman arkadaşymyň hormatly prezidentimiň alyp barýan siýasatyny hünäriňiz bilen münasip goşan goşmakda diňe üstünlikler arzu edýär. Sağ olun. Mährumaýlaşlar edýär watandaşlar biz bayramçylyk pursatlaryny söhbetler şarkal dowam etýär. Salam, özüňiz bilen tanışaýyn. Salam. Men Putay Wagnamat Türkmenistanyň Daşky Şowy Garamak ministrleriň Köpetdağ Döwlet TV Garahanasynyň ilmi bölüminiň başçysy. Ha şuň köňüne ýurdumyzda bir giňden ýagny hasyl toý bayramçylygy bellenip dur. Bu bayramçylyk diýleni ilki bilen bir gözüňe gelýän zat bir ýurdumyzda bir azyk howpsuzlygyň üçin edilýäniň daşky urşawymyzy goralýanyň häzirki wagt ýurdumyzda şeýle hem bir bolçulugyň toýy bolup durýar. Ha şuň köňüne de hem bu hoja pudonyň giň gerimli pudak bolup onuň düýmüne de hem daşky urşaw pudagy hem hereket etýär. Häzirki wagtda daşky urşawymyzy goramak, TV ýatymyzy aýuly saklamak boýunça bir näçe maksatnamalaryň işler alınıp barýar. Hasyl toý bayramçylygyň öňe sirasine ýurdumyzda ähli halk baga kirişik dawarasy geçirildi. Bu dawarada hem gahrman arkadaşymyň özüniň gatnaşmagy hem biziň üçin bir hasy bir beýenlerji taryh wakalar meri boldy. Çünki biziň ýurdumyzda bir TV ýatymyň daşky urşawymyň arasy bolmagy, şeýle hem bir TV ýatymyň köp türlüğini köpertmek boýunça alınıp barýan işleriniň bir buňky netijelerini görkezýäniň hem aýdyň suwtnamasy bolup durýar. Ýene şular dogrusyna ýürek boýsanşaňy beýan edäýseňiz. Ýurdumyzda her ýyl hasyl bayramy ýokary derejede belenip geçilýär. Muňa ýurdumyzyň ähli welaýetleriniň mehmanlar şeýle hem görýär. Daşar ýurtly mehmanlaryň hem köpüsi gelipdirler. Hasyl diýmek adyndan belli. Şeý daýhanlarymyzyň bir ýylyň dowamyna ýerine ýetiren işleriniň netijesi biziň ýurdumyzda bir azyk bolçulugyny görýär. Şeýle hem daýhanlarymyzyň
şuur bugün Hasyl bayramyna öz önümlerini gawunlar garpydyr şeýerler hem bir gözüňi dokunurýan baýlyklarymyz bolup durýar. Şeýle bayramçylykda biz her ýylda hem özümiziň Türkmenistan Daşgyrşy Goramak Ministrligine tarapyndan bir sergi gurnalýar. Naşy sergide görüşüňiz ýaly ýurdumyzyň tebigi baýlyklaryny hem görkezýär. Umuman aýdymyza tebigat bu ören gymmatly genofonda baý bolup durýar. Şuul bugünne biz bazarlarymyzda dürli meýweler ýylyň dowamyna gyş wagtlary şu dürli meýweler bilen üpçün edilýär. Geçirilýän bayramçylykda biziň daşdöwregimiz alyp baglar şeýle howanyň bir amatlygy, bir hasam bir gözellikler bu bayramçylyga hasam bir gyzyklanýar, bir görüp goşýar diýsek hem ýalňyşmar. Ana şular ýaly bayramçylyklar ähli halk ýower biziň ýurdumyzda bir däwe bilen ýylyň dowamyna 2 sapar ähli halk ýoweryna gatnaşmak bilen biziň ähli raýatlarymyzdan uldan kiçileriň gatnaşyp şoňa öz goşandyny goşýar. Ana biziň Türkmenistan Daşgyrşy Goramak Ministrligi tarapyndan hem ekologiýa babatda halkara derejede döwlet derejede bir näçe çäreler geçirilýär. Şoňa bütün dünýäde geçirilýän ähli ekologiýa babatda alyp barýan konwensiýalary, maksatnamalary Türkmenistan hem şoňa goşulýar. Şonuň üçin hem dünýä ýüzüniň tebigatyna, dünýä ýüzüniň ekologiýasyna özüniň goşandyny goşýar. Biziň ýurdumyzyň hem tebigat baýlyklaryny, tebii gözelliklerini bilýär, hemmeler bilýär. Şeýle bir baý tebigatymyz bar. Dağ diýse dağymyz, Hazar deňizimiň özüň bir aýratyn gözelligi, Garagum Sehramyzyň özüň bir aýratyn gözelligi münasip. Umuman aýdylanyna biziň gözel tebigatymyz şuul bugün dünýä derejede uly ähmiýete eýe bolup durýar. Ana şuul bugün şeýle sergide görkezlen ýaban haýwanlaryň hem bir biziň ýurdumyzda şeýle hem Türkmenistanyň gyzyl kitabyna gizilen tebigaty goramak halkara birleşiginiň sanawyna gizilen görnüşler bolup durýar. Ýurdumyzda tebigi baýlyklar gorap saklamakda hem bularyň sanyny dikeltmekde bir näçe işler alınıp barýar. Şoňa şuul bugün 9 san döwlet tebigi gorahanasy barına işleýär. Menem özüm Köpetdağ döwlet tebigi gorahanasyna Aşgabat şäherine gözellik berýän dağa görýär. Şu gorahanaň tebigi baýlyklaryny ulmy tarapdan öwrenmekde, gorap saklamakda, geljekki nesillerimize abat ýetirmekde bir näçe işleri dowam edýär. Hasyl bayramçylygyň özü günden güni tebigat bilen bagly. Ýa-ni belleşmýäli biziň tebigatymyzdan gymmatly genofonda şuul gün azyk üçinçiligimiziň hem düýbün tutýar we gözelliklerimizden hem şebagy bosanlyklaryň özü umuman tebigat bilen bagly. Pursatdan peýdalanýar. Bize işlemäge döretip berýän mümkinçiliklerine Gahrman arkadamyza, arkadaly Gahrman serdarymyza uly sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny alyp barýan işlerini uly üstünlikler gazanmagyny arzu edýär. Sag bolun, dogrudan hem häzirki wagtda Daşgyrşymy goramak, onu aýagyl saklamak boýunça hem häzirki wagtda ýurdumyzda bir näçe halkara maslahatlar, halkara forumlar geçirilýär. Şol maslahatlarda da hem bugün köni biziň ýurdumyzda bir Daşgyrşymyzda zähmet çekýän alimlerimiň ýyleşmegini gatnaşmagyna bugün köni Daşgyrşymyzy gorap saklamak boýunça hem maksatnamalaryň işler alınıp barýanyny hem aýdyn suwtnamy sortyrýar. Biz hem size ýene bir ýola Hasyl toý bayramçylygyny bilen tüýsürimizden gutlaýar. Goý toý taçaklarynyň bereketli bolmagyny tüýsürimizden arzu etýär. Sag bolun. Edi watanaşlar, hormatly adamlar, hene ýurdumyzda Hasyl toý giňden toýlanyp geçilýär. Hasyl toý münasibetli bayramçylyk dabarasy giň germe eýe bolýar. Na aýdym sazlar belentden ýanglanýar. Gowy hoçalyk pugdagyna ýetilen sepgitler giňden görkezilýär. Ne biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmen Ogajalyk Uniwersitetiniň uly muallimy Akyniyaz Saparýev. Akyniyaz muallim bayramlar gutly bolsun. Ne ýurdumyzda toýlar toýlaşýar. Gahrman arkadamyň başlangyçlary bilen berkarar döwletiň täze ýa-ni galkynyş döwründe hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyň harasaty başçylygynda ýurdumyzyň owy hoçalyk ulgamynda uly ösüşler gazanýar. Belşimiz ýaly sadyetimiziň esas pudaklarynyň biri bolan owy hoçalyk pudagyny mundan meýlekem ýygyl ösdürmek, döwrawatlaşdyrmak maksady bilen ýurdumyzda döwrawa maksatnamalar, kanunlar ýygyl kabul edilýär. Belşimiz ýaly türkmen topragy gadyym we hasyla baý toprak. Munyň şeýle degeni Gahrman arkadamynyň hakyda gowherindäki şeýle-de hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyzyň äni 1000 ýyllıklardan göz açaýlan medeni datly kitaplaryndaky açaýyk tetrler okanmada, hem munyň şeýle degeni aýdynlygy bilen göz ýetirýär. Belşimiz ýaly
Gahrman arka dağımız Akbuğdayın mekanı bolan änew medeniyeti barada şeýle belleýär. Gadim änew medeniyeti dünýä ýaňsalar medeniyetdir. Hut şol medeniýetiň dünýädinde müňýylliklar geçenden soň Altyndepe, Margoş ýaly sivilizasiýalar döräpdir. Alimler bu sivilizasiýalaryň maddi medeniýetinde änew medeniýetiniň dowamatyny görýärler diýip jaýdar belleýär. Bilşimiz ýaly Türkmen topragynda öz döwründe dünýä medeniýetine saldamly goşan bir näçe döwletleriň, bir näçe medeniýetleriň bolandygyny biz taryh maglumatlardan elbetde bilýäs. Ha şu döwletleriň, medeniýetleriň aglawasy bol suw çeşmeleriň, derýalaryň kenarlarynda ýerleşmek bilen olar şol öz döwürlerinde bir ekrançylyk, maldarçylyk, fenetçiligiň gülläp etmegine özleriniň bir saldamly goşantlaryny hoşupdyrlar. Bugün berkarar döwletiň täze ýanyň galkynyş döwründe arkadaly gahrman ferdarymyň parasat başdalygynda o hoçalyk ulgamy ösdürmekde, uly ösüşler gazanýar. Elbetde bu ösüşleriň ödende bolsa ýurdumyzyň o hoçalyk ulgamyna berilýän ünsüň hemde ýergiderli satmaly berýän tehnikalaryň şeýle de şol daýhalarymyza şol döredilýän mümkinçilikler esasynda daýhalarymyz ýerden bol hasyl öndürýärler. Hasyl toýy ýurdumyzda giňden dawaral bellenip geçilýär. Anha bu görýän fergi pavilyonlarymyzda bolsa ýurdumyzyň o hoçalygynda öndürilen önümler, kerekeçilemizin önümleri, paxtadan dürlü görnüşli tekstil önümlerini, şeýle de buğdaydan öndürilen dürlü görnüşli köke, çörek önümlerini hem görmek bolýar. Bilşimiz ýaly Türkmen Owa Hoçalyk Üniversitetimizde geljeki Owa Hoçalyk ugrunda dähmet çekýän hünärmenler taýýarlamakda da bir döwre we bilim berilýär. Türkmen Owa Hoçalyk Üniversitetinde John Deere Class Case ýaly bir okuw merkezleri hereket etýär. Ha şol okuw merkezlerinde bolsa taliplerimiz dünýä ölümlerine laýyk gelýän tehnologiýalardan baş çykarmakda, şeýle de sany telematik ulgamyny özleşdirmekde bir giň mümkinçilikler döredilýär. Men hem şu pursatdan peýdalanyp hasyl toýu bilen gahrman arka dağımyzy, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman ferdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy hasyl toýu bilen tüýsürekden gutlaýaryn. O hoçalyk ulgamynda bol hasyl almaga bir giň mümkinçilikler döret berýän gahrman arka dağımyzyň hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman ferdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan halk bähwetli, döwlet ähmiýetli işleri mundan beýlekem üstünlikleri betlensin. Köp sag bolun akyn ýazmalym. Size de gelecekte işinize ulusunu arzulayar. Sağ olun. Sağ olun. Mehribanlaşlar, edil vatandaşlar, biz bayramçılık pursatlarından sehwetde şarkal dowam etýärmeniň häzirki sehwetdeşim Balkan vilayatynyň Gyzylabad etrawynyň 20-nji orta mektebiniň halipa muallimi Anul Nurmurad bilen gepleşmede dowam etýär. Anul muallim ha şuňkuny ýurdumyzda giňden hasyl toý bayramçylygy bellenýär. Siz hem şol bayramçylyga gatnaşýarsyňyz, şol bayramçylyk pursatlarынан öz ýürek beýsansyňyz beýan edäýsiňiz. Şu Türkmenistan devletine yemişe toy bayramlarının şayadı olup ýörse. Şu hasyl bayramynyň toýun damaraly bilen jemläp otursa, daýhallaryň şu çeken zähmetleriniň ählisiniň hüzýürini görmek üçin şun hasyllarymyzy ýygnap, inniki ekişlere taýýar bolup daýhallarymyz ähli güýjün sarp edip şu watanymyzyň bahaýlygy, halkyň bolýalygyny ýaşamak üçin edilýän alada. Şu aladalaryň aňyrsyna gahrman. Arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallasyýatyr. Şu bayramçylyklara biz uly höwes bilen toýlara gelýärse, türkmen halky umuman toýlu döwlet. Türkmen halky şu toýlaryny, ödäp desturlaryny, şeýle bir gymmatlyklaryny aýap saklamagy, nesilden nesile geçirmekligi, şeýle bir däp desturlaryny ýöretmegi uly üns berýär. Indi biz ýaşul nesil bolup şu döwletimize bol geçen ähli toýlu davaraly pursatlary umuman döwletimize bol geçen ajaýyplyklaryň hemmesini wagt etmekde ýaşlaryň arasyna düşündiriş işlerini geçirýär. Tebebi bir ýöne bir toy däl, men aňyrsyna ullakan many ýatyrda. Biziň arsalymyz, döwletimiz, şu toýumyz, bereketimiz, ähli zadymyz şu biziň hasyl bayramyna jemlenip durda. Türkmen halky ähmet söýür halk. Sebebi toprağımızın altın zirveni örýärler. Umuman bizim ýer asybaýlyklarymyz, umuman ähli baýlyklarymyz bizim
yaşlarımızın, bizim çağlarımızın isretli zamanında yaşamak için edilen aladalar da şu isretli zamanın yaşayışın hüzürünü görüp yaşamağım her bir ineleri, her bir Türkmenistan yaşayıcısını bir ulu baktı. Biz baktın paylı halk. Şunun için biz büyüsonmağı dolu hakkımız var. Bizim büyüsoncumuz, oğuncumuz juda bir giyindinne. Sebebi şu fırsatlar göründü, yürek coşman, hiç bir tolgunman geçirmem olmayada bayramçılıkları. Ne şu bayramçılığın takasına otuyor, söyleyün şu attığım Mehmet Şayadı olup bayramçılıkta, ulu toy bayramçılıkta otuyor. Pişirilip oturulan qadanlar, tayyarlanan önümleri göründü. Türkmenistan devletinin ehli baylıklarını gözün düşüp bir ser salanda bir sonuçlu sözler ağzına geliyordu. Türkmenin şunyanak bir acayiplikler var da ine gıydan ata oğlun terbiyalmalıydı. Ne şeyle olansan biz inelerimize öz aktıklarımıza, öz yaş nesillerimize, öz okuyan okuyucularımıza Türkmenin de hep tesurlar vardı. Katı kendi atları öğretmek payımda düşüyordu. Şunun için biz şu Balkan vilayetinden keçetmek yanak bir kadimi, müdümi bir hünerimiz vardı. Şu hüneri biz şu alıp geldik. Görkezmek için öz hünerlerimizi, nesillerimizi de öğretmek için alıp geldik. Keçe diyen zat katı bir kamşın üstüne ediliyor. Kamşın bizim özümüzden önüp dura. Arasala şu kamşı örüp, şun üstüne keçen ediyoruz biz. Şu keçe hem taraflayın bir dermanlık, hem de bedevlik, yani bir acayiplik da şu. Bunun dermanlık haysiyetim. Sebebi bir keçe nemeden ediliyor diyen sonra yüze çıkıyor da keçe bizim öz sarçın oyunlarımızın ediliyor. Bizim hova şu yungunu sarca oyunların yungunun ediliyor. Sarca oyunlar illa 2'ye de kırkılıyor. Sarca oyunların büyüz kırkımı oluyor. Hem de yaz kırkımı oluyor. Sarca oyunların yaz kırkımının sire sartanıp aydılıyada Türkmenlerde alıp onu Türkmen halısı, Türkmen kalbı olan halısını eğirip, yuup, sarap, darap, onun türlü yüpleri önürüp, öz çöp boyalarımız bilen Türkmenistan'ı önleyen üsümlüklerimiz var. Olur bir de hem dermanlık deyip hizmet ediyor, hem zahmet kurallayıp, hem bede için akıl taraflayınla Türkmen halkının toprağının önleyen bir çöpün öden bizim için derman oldu orada. Yani biz şunu çöp boyalardan boyayıp, keçe diyor. Güz yünden edilen keçeler kalın oluyor. Hem de birk oluyor. Yaz yünden edilen kolon hallarım özünüz biliyorsunuz. Bütün dünyanın yüzünü Türkmen halkını tanıdan acayip bir kalbasının bir pasaf ediliyor da şu yerde biz keçe önümüzle geldik olayın şu terge görkezmeye bir ulu buyson sülen tarca oyunun yünden alias yuyas darayas şular türlü renklere boyayas, türlü renklerden naqşlar çiziyas. O naqşlarım Türkmen dinanları bir suratkeş olupdur. Umuman olur şunu yanak yüktü olupdurlar, oylap tapıpdurlar türlü naqşları. Şu qadim naqşların qadimlarının birim şuna äşe keçe değil ya, şu äşe naqş değil ya, şu äşe naqşlarlık. Qırqılyan yung diýäniň sebebi bir de hasıl toýla gabat kelýär-de. Güýz qırqymam. Na güýz qırqymanda da biz öz keçelemedi bilen dinanlara mahsus bolan zähmetimiz bilen gellik sowgatly Türkmen halkynyň aslynda däpde soruny bayramçylyklara, toýlara hemmemiz sowgatly gelmek bizde däp bol galypdyr. Şoň üçin biz dämedi dowam etdirýäs. Sebebi dowam biz arkada serdarymyzdan görýäs. Kahraman arkadağımızın nüshosy bizatlar oğlava dejemizin nüsholary bolup gitýärdi. Şoň üçin biz şolary ýaş nesillerimize öwredip toýlary sowgatly gelmäni özümizde byýsanç diýip hasap edýäs. Niş hasyl toýum utly bolsun. Kahraman arkadağımızın, arkadaýly kahraman serdarymyzyň başlarydyk janlar sag, ýurtlary abad tutýan tutumly işleri, hemişe rowaşlyklary weslenýär. Tüýsürekden arzu edýärin.
Awa muallim doğrudan häzirki wagtda şol bayramçylyga gelemizde bir diýsen bizde ruh weretlik, şadlyk alamatlar bar. Buňky güni edebiýarymyzda her bir ulumy toýdur bayramlara wesen. Ýani şol bayramçylyklarda da hem ýaşul wekillerimizi görmek biz üçin ýakymly pursatlar. Biz hem size halkara parahatçylyk we ananşmak ýoluna ählat bar, ýani işlerinde diňe rowaşlyklara wesenmäň tüýsüramyzdan arzu etýär. Hasyl toý bayramçylygyňyz gutly bolsun. Toylarınız toyulaşsın aydın sağ olun. Mehriban ýerleşler ene bugünkü güne berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk, inançmak ýylynda bir taraplamyzyň 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylynda hasyl toýunyň toý dawarasy hasam belent derejelere göterilýär. Ene bugünkü günde hasyl toý münasibetli bir baba daýhanlarymyzyň gazanan üstünlüklerini şonuň ýaly ýurdumyzyň owa hojalykdaşy gurşaw ulgamyna alınıp berilýän işler, ol işleriň netijesinde gazanan üstünlükler baradaky şeýle açyk aýdym açyp görkezýän hasyl toý bayramçylygyna bir sergilenen sergileri görünmezde. Ýene de bir gezek biz gahrman arka dağımyzyň hormaty prezidentimiziň bir raýatlarymyza hususan her bir ugurda zähmet çeken hünärmenlere öz iş ýerlerini zähmet çekmekler üçin döredip beren mümkinçilikleriniň netijesini görýär. Ene bugünkü günde biziň bazarlarymyzyň bazar bolçulugyny üçin edýän şeýle azyk önümleriniň bolçulugyny bugünkü hasyl toýunyň bellenýän gününe göreňde gözüň dokynýar diýileni. Ene mehriban ýerleşler bugünkü günde türkmeniň milli däp desturlaryny eýerip bellenip geçilen hasyl toý bayramçylygyna ýurdumyzyň ähli ugurlaryna hususan Owa Hojalyk Üniversitetiniň bir talip ýaşlar, muallimler hem gatnaşýarlar bilen gepleşigimizde şolaryň biri bilen gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Salam, özüňiz bilen tanışetdiň. Men Türkmen Owa Hojalyk Üniversitetiniň talibi Maksat Ýalymuhammedow. Maksat, sizi şu günkü günde ýurdumyzda bellenýän hasyl toý bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýar. Ene görşüňiz ýaly bir hasyl toý diýmeklik bir bereketiň, bolçulugyň, bayramçylygy, bagtyýarlygyň bayramçylygy diýmeklik. Ene şeýle toýlar toýlanýan ýurdumyzda da bir şeýle bazyk bolçulugyny açyk aýdym görkezýän hasyl toýuny sergilenen bir näçe azyk önümlerimiziň sergisi her bir insany begenler ýa buýsanlar ýa gowanlar ýa elbetde bu zatlaryň bize hormatly prezidentimiziň halkymyza beren mümkinçilikleriniň aýdym netijesi düşünýär. Şu pursatda hasyl toýuny bir siziň bayramçylyk gutlaglaryňyzda buýsançly söhbetiňizi dinleser. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk we ananşmak ýyly atlandyrylan ýylmylda gahrman arka dağımyzyň peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman terdamynyň parasat ýoluşçylygynda ýurdumyz gün saýyn ösýär, özgörýär, bedew ady bilen öňe barýar. Anha bugünkü gün hem bir ajaýyp bayramçylyklarymyzyň biri bolan hasyl toý bar diýarymyzda uly dawara beslenip bellenlik geçilýär. Gahrman arka dağymyz hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman terdamy Owa zähmet geçilen öňünde bir möhüm wezipeler goýýar. Ýurdumyzyň ilatyny ady önümlerlenip üçin etmek, senagatyny çyýmalanip üçin etmek, wagtly wagtynda mineral, organik dökünler bermeklik, agrotechnikaň talabyna laýyklykda ekişler geçirmeklik owa zähmet geçileriniň paýyna düşýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe halkara parahatçylyk we ananşmak ýyly atlandyrylan ýylmylda anha bugünkü gün görüşmeli ýaly ähli halk derejesinde geçirilýän bir hasyl toý bawa daýhanlarymyzyň çekýän halal zähmetine, mehriban toprağymyza siňdirýän päk ihhlasyna belen sarpanyň nyşany bolup biziň her birimiziň kalplarymyzy heýjana getirýär. Şol zähmetiň oňyn miweleri bolsa, ırsgal bereketiň altyn çäji bolup milletimiziň agzybirlik suprasyny ödeýär. Watan harmanyna gallanyň bir ag altyn, eksilmez hazinesi baýlyk bolan bu hazina halkymyzyň göwün ganaty boldy. Geljekki buýsançly ötüşlerimiziň binýady boldy. Bagtyar geljegimize barýan ýolumyzyň bolsa altyn menziller boldy. Biz bu toýlary tutuş halkymyz bilen bir bilelikle toýlanmazda agzybirliň halal hem de bir tämiz gözbaşlaryna gaýtadan dolanýar. Eziz watanymyzyň gadymy hem de bir müdümi bütewlik ýolunyň gursaklarymyzda miýdemezligini beýan edýär. Yetişdirilen bol hasıllar bir yığnamakda usat mehanizatorlarymyz, ýokary öndürjülükli kuwatly kombaynlar bolan John Deere, Class, Case kompaniýalary erketme başarýan bir sürücülerimizdir, kombaynçylarymyz, paxtaçylarymyz, gallaçylarymyz zähmet edermenliginiň belent nusgasyny görkezdiler. Agzybirlikde ýetilen joşgunly zähmetiň, ýetilen ajaýyp sepkitleň netijesinde bolsa, görüşmeli ýalyn bugünkü gün bir tutuş türkmen halkymyz hasyl toýuny uly bayram edip toýlaýar.
berkarar vatanymyzyň her bir şäherdir owalarynda, her bir öýde döwletli ojaklaryň başynda bir giň saçaklar ýazylýar. Bir täze hasyldan nygmatlaryndan bir doldurylyp bedelip zähmetseýär ilmide. Gahrman arka dağımda, peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyza tükönüksiz alkyşlar aýdylýar. Görüşimiz ýaly hasyl toý münasibetli hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyzyň bir şaýser paýlary ýurdumyzyň baba daýhanlaryna gowşurulmagy munyň aýdyň suwtnamasydyr. Mundan başga bir bellak geçme zatlaryň biri bolan ýurdumyzyň bir hasyl toý münasibetli sergilenýän sergilerimiz hem aýratyn bir bellenmäge münasipdir. Mundan başga da başydyr salandalarymyz, estrada aýdymçylarymyz, gahrman arka dağymyzy, peder ýoluny münasip dowam edýän hormatly prezident arka dağly gahrman serdarymyzy, hasyl toýuny wasp edýän bir näçe aýdymdyr sazlary, çykyşlary ýerine ýetirýärler. Bu bolsa biz talip ýaşlary watan söýjüligi ugrunda terbiýelemekde, zähmetseýerlik ugrunda terbiýelemekde, insanperwerlik ugrunda terbiýelemekde uly ähmiýete eýedir. Biz ýaşlary okumaga, öwrenmäge, döretmäge, öz saýlap bolan hünärimiziň bir ustad hünärmenler bolup geçmäge, ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka dağymyza, arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Goý türkmen halkynyň milli lider gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürler uzak bolsun, ýyl ýurt bähwitli, umumy adamlar da ähmiýet alyp barýan tutumly işleri el müdama rowaşlyklara beslensin. Hasyl toý münasibetli gahrman arka dağymyzy, hormatly prezidentimiz arka dağly gahrman serdarymyzy ähli türkmen halkymyzy tüý süremden gutlaýan bayramlar gutly bolsun. Köp sağ olun. Bizem sizi yurdumuzda bellenýän hasyl toý bayramçylygy bilen tüý sürekden gutlaýat. Gelecekde de şu hormatly prezidentimiziň yurdumuzda alyp barýan ýaşlar teatratyna özüňiziň hünäriňiz bilen münasip goşunt goşmakda ilim bilim ulgamyna diňe üstünliklerim arzu edýär. Sağ olun. Edi watanaşlar, hormatly adamlar, ne ýurdumyzda hasyl toý giňden bellenip geçilýär. Hasyl toý münasibetli bayramçylyk dawaralary giň germe eýe bolýar. Ne görýän şu taýda milliliklerimiz janlanýar. Umuman o bu hojalygy puwdawnaky yetilen sepgitler, gazanlan üstünlikler örän köp. Edermen zähmetseýär daýhanlarymyz öňde goýan şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirip gelýärler. Ýylyň ýylyna ýere ýydyk edip ýerden bol hasyl alýarlar. Ne Garagum derýasynyň kenaryna döwrewap güller bilen bürenen şu taýda bağa osanlyga öwrülen ýer saýnap dur. Kalbymyzda joşun döreýär. Gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň döredip berýän mümkinçilikleri netijesinde o hojal puwdawnaky gazandan üstünlikleri, yetilen sepgitleri biz aýdy giderli halkymyza ýetirip gelýär. Ne görýär şu taýda ähli amatly şertler, mümkinçilikler döredilen. Edidileşler, hormatly adamlar, şeýle mümkinçilikleriň sakatyna duran gahrman arka dağymyza, arka dağly gahrman serdarymyza tükönüksiz alkyş sag bolsun aýdýar. Gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik ömürleriniň uzak bolmagyny tüý süremizden arzu edýär. Edidileşler, hormatly adamlar, häzir gepleşigimizi kardeşlerimiz söhbetde arkaly dowam ederler. Gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen ýaýlymda galyň. Edi watanaşlar, hormatly adamlar, ne bayramçylyk dawarasy giň germe eýe bolýar. Hasyl toý münasibetli sergiler giňden ýaýwanlandyrylýar. Ine Garagum derýasynyň kenaryna dur. Garagum derýasynyň kenaryna bugun kuny ine bağa osanyga öwrülen, güller bilen bedelen ýerde gepleşigimiz dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň Türkmen Suw Ilim Taslama institutynyň ululmy Nur Muhammed Taýlif. Nur Muhammed aga bayramlar gutly bolsun. Sağ olun.
Şu berkarar döwletimizin täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her bir ýyly ha görşüňiz ýaly uly bayramlara, uly toýlara, uly üstünliklere bezenip gelýär. Şu üstümizdäki halkara parahatçylyk we ananmak gylamadan şeýle şowhunly bayramçylyklara, onu da goşa-goşa bayramçylyklara betlenip geldi. Ine edermen daýharlarymyzyň çeken zähmetleriniň hödüýürini görüp şonu bir giýinden bellenip gelýän her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýekşenmesine nelekin şu hasyl bayramy giňerim bilen ýurdumyzyň ähli ýerlerini bellenip geçilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň ähli urlary boýunça uly üstünlikler gazanylýar. Şol hany oba hojalygyna da uly üstünlikler gazanylýar. Oba hojalygyny ösdürmekde suw meselesi esasy meseleleriň biri bolup durýar. Ine bu meselede de şu bizim suw gorlarymyz bolan derýalarymyz, Am derýa, Murgap, Tejen, Humar derýalarynyň hemmesi özüniň göz başyny ýurdumyzyň çäginiň aňyrtyndan alyp gaýdýar. Ine bu meselede de Gahrman arka dagymyzyň eňen öňden örjülükli daşar tiýatratynyň netijesinde 2015-nji ýylda Koreýanyň Tegu şäherine geçirilen bütün dünýä 7-nji suw forumunyň belent minberlerinden taryhy çykyşyna terhedüsü derýalary, deňizleri, kölleri, oňa degişli bolan döwletleriň suwlary arasynda aýagyny saklamak, netijeli peýdalanmak borçlary barada. Hususana maýdanyna suw diplomatiýasyny döretmek barada teklibini bütün dünýä gollady. Muňa baglykda häzirki döwürden ha derýalarymyzyň suwlaryny oňa degişli bolan döwletleri bilen dost dogrulyk ýagdaýda deň paýlarda paýlaşylyp ulanylýar. Am derýanyň suwuny oňa degişli bolan döwletleri bilen deň paýlarda biziň esas derýamyz bolan Am derýanyň suwuny oňa degişli bolan döwletleri bilen deň paýlarda paýlaşylyp ulanylýar. Hatta Lewap welaýatyna ýerleşen Düýeboýun suw howdanyny goňşy dogurlyk döwletimiz bolan Özbekistan döwleti bilen deň paýlarda agdybilikde ulanylýar. Ahal welaýatynyň Tejen derýasynyň goýunyna döredilen dostluk suw howdanyny oňa degişli bolan goňşy döwletimiz bolan Iran Islam Respublikasy bilen deň paýlarda gurup, deň paýlarda ulanylýar. İçki suw gorlarymyzdan aýawlyk arasynda saklamakda uly işler alınıp barýar. Suw howdalarymyzyň gowrumyny giňeltmekde, goşa akabalar, beýkeş akabalar arasalamakda da uly işler alınıp barýar. Biziň suw gorlarymyzyň esasy bölegi oba hojalyk ekillerini suwurmakda ulanylýar. Ine şu suw tygyşytlaýjy tehnologiýalary ösdürmek, onun tejribelerini önümçiligi ornaşdyrmakda da institutumyň alimleri tarapyndan uly işler ine alınıp barýar. Ine biziň institutumyzda içki ýaplarda suw ölçeýiji enjamlaryň ýöneköy ardan görünüşi, onu da suwuň derejesi ýokary alanyna da aşak düşürne de, onu da şol suwurş akabalaryň daýhan birleşe barýan ulura akaba, kiçirek böleklerine barýan kiçirek akaba, suwurş akabasy, ýa-da hatda bir suwçynyň alyp duran suwuny ölçmek üçin hem dürlü ölçeklerdäki suwurş, suw ölçeýiji enjamlary, onu da şol akyp duran suwuň göndün mukdaryny görkezýän çelli işler düzüldi. Häzir edermen daýharlarymyz, ine şol baba daýhanlarymyzyň çykdaýjasyny, ine şol suwuň akym mukdaryny çykyşyny görkezýär, göndün. Bunun başga nälekin hormatly prezidentimiň daşynyň getirilýän önümleri içinde öndürmek barada tapşyryklaryny esaslanyp, häzirki döwürde ekologiýa tarapdan arasa dersen, onu da öňköni dersler ulanýanmady, indi täze dersen, günüň energiýasy bilen, şu günüň şöhletiniň energiýasy bilen turşadyryp alynan, suwuklandyrylan, onu da ol südüjiler bilen arassalanan, suw tygyşytlaýjy tehnologiýalarymyzda damdyrjylar bilen ulanylanyna, şol damdyrjylar dykmaýan ýagdaýda ýa-da ýaşy ýagdyrjylar bilen ulanylanyna, ýaşy ýagdyrjy agregatlaryň deşiklerini dykmaýan ýagdaýa çeli arassalan şu utullary işlenip düzüp edermen daýhanlarymyza önümçiligi hödürlenilýär. Olaryň özleri şol ekin meýdanlarynyň gowrumyna görä, ululygyna, kiçiligine gerek dökünüň mukdaryna görä özleri ýasap, özleri ulany bermeli derejä çeli işlenip düzüp önümçiligi ornaşdyryldy. Indi biziň ekologiýa babatyna da arassa saklamakna garagym sehramyz boýunça da uly işler alınıp barýar. Şu ekologiýany arassa saklamakda Altynasar Türkmen kölmizi agdaman geçmek mümkin näl. Altynasar Türkmen kölüniň biziň garagym sehramyzyň jümmüşini baş şortu wakabaty 720 kilometr kesip geçýär. Daşoğuz bolsa 381 kilometr kesip geçýär. Ine şunuň şol akyp duran suwlar, onuň boýlaryna monçuk düdülen ýaly şol kölleri, bular garagym
Tehramyzyň aňdakly soğuk şemallaryny yumşatmakda. Tomysyň jowdaly ıssasyny yumşatmakda. Ekologiýa wabatynda araldan gelýän diýerli tozalaryň öňüni almakda, howany arasalamakda ähmiýeti ören uly. Indi şu ýerde garawym Tehramyzda ösýän sadak, çerkez, çöl ösümlikleriniň hemmesi olaryň häsiýetleri boýunça olar şemaldan yıkılmadığı için bir kökün dik göýberýär. Galan köklerini möýün kerebiýalyk şol çägeleriň ýüzünden ýeriň üstünden göýberýär gapdala. Indi biziň şu tomsyna çägelerimiz gün ýüzüne ýokary derejelerde gyzaşýaly, akşamlaryny gün matandan soňra giýje saat 11-12-lerde hasam sowaýar. Indi soğuk çägeler olur howadaky bu şekilde suwlary, çyglary özüne çekip her giýjede biziň çöl ösümliklerimiz ýanky belli bir mukdarda, belli bir derejede şol suwlardan peýdalanyp garawym Tehramyzda häzirki döwürde ine altyn asr türkmen kölüm howanyň çyglygyny ýokarlandyrmakda da ähmiýeti ören uludur. Esasen şu tadaklary köpeltmekde, Daşagul Welaýatyna bütün nädüdligine 20.000 hektar ýere öňden sadaklary ekilip häzir pazarlap ösüp otyr. Indi şonuň tehnologiýalary häzirki döwürde Lewap welaýatynyň darganaty etrawyna 10.000 hektar ýer, Daşagul welaýatynyň Ruhwelend etrawyna 10.000 hektar ýeriň taslama işleri biziň institutumyzda alınıp barlar. Özüm ilmi esaslarda. Indi şu çäge suw goýanyna gön aşak gidýär. Indi şol täze şol ýanky sadagyň nahallary ekilenne şoň köküniň gapdalyna suw saklaýjy toprak täze materiallary biziň alımlarymyz tarapyndan ilmi esaslarda esaslandyryp işlendirdi. Olum ardan. Şol çölümizdäki takyrlardäki toyun toprak, nahal ekilýän çukuryň 3-den 1 bölek topragy, şo takyr ýerlerdäki toyun topraklar 3-den 1 bölegi şo ýerlerdäki mallaryň dertlerini alyp çäge özüne dur. Ine şeýle ýagdaýda ekilenne ol 10-15 güne çelli şol sadajyga, sadagyň nahalyna gerek bolan çyglygy saklap bilýänligi işlenip düzülüp häzirki döwürde biziň taslamalarymyzdan ilmi esaslarda alınıp barlýar. Ine şu ýerde ýene bir bellek geçedimiz gelýär. Şu sadagyň pürü, sadagyň maýdajyk baldajyklarynyň biziň mallarymyza ýokumlulugy ýorunjadan ýokardygyny bellek geçmeli. Özüm onu bed edip ýygmak gerek gel. Kışın günleri ýağış ýaganda da, gar ýaganda da özüne dur goýlarym, diýerlerim baryp iý bermeli. Ine şu garawym Tehramyzyň şu ösümlik dünýäsini ýokarlandyrmakda, köpeltmekde, onuň haýwanat dünýäsini köpeltdirmekde, ine şu biziň altyn asr türkmen kölümiziň başwagt wakawatynyň, Daşagul golunyň ýöne akyp duranyda ähmiýetiniň ören uludygyny bellätimiz gelýär. Ine şu dabaraly pursatda şeýle işleri ilmi esaslarda alyp barmagy, Türkmenistanyň halkara derejesindäki awraýyny arşa galdyrýan gahrman arkadagy gahrman derdarymyz, hormatly prezidentimiz köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadagy gahrman derdarymyz, hormatly prezidentimiz ähli türkmen halkyny hasyl bayramy bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Şeýle işlemäge, döretmäne, ýaşamany ajaýyp döwür berýän gahrman arkadagy gahrman derdarymyz, hormatly prezidentimiz Berkcan saglyk uzak ýaş, il ýurt bähmetli, dünýä ähmiýetli, mundan meýläki ähli tutumly işleriniň elmi damar wajalmagyny tüýs ýürekden arzu edýär. Köp sag bolun Nur Muhammed aga, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Tede geljekde işleňize gulüsünlikler arzuwlaýar. Sag bolun. Sag bolun. Merhabaynlaşır, edi vatandaşlara bu gepleşmede söhbetler şarkal dowam etýär. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň Ahal vilayatynyň Göktup etraf komitetining başlygy şeýle hem Denanlar bölüminiň başlygynyň orunbasary Nurjahan Hojaýew bilen gepleşmede dowam etýär. Nurjahan enje şuny hasyl toy bayramy giňden bellenilýär. Bu bayramçylyk guramaçylykla geçirip dur. Ine şul bayramçylykdan öz ýürek boýsançylygyny beýan edýär. Biziň bir gödöl paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň bir şeýle bir gödöl ýerine hasyl toýy giňden bellenip otyr. Ne bu hasyl toýuna biz bereketiň bayramy, bolçulugyň bayramy, agdywirligiň, jewitligiň bayramy diýem aýtsak hakykatdan daş düşmür. Çünki nirede jewitlik bolsa, nirede agdywirlik bolsa, şol ýerde de bereket bolýar, mukaddeslikler köp bolýar. Hemmemiziň bilşimiz ýaly biziň ýurdumyzda biziň bir baba daýhanlarymyz häzirki wagtda toprakdan gyzyl öndürýär diýsegem ýalňysmar sebäbi diýsen şüýlüň özüni biziň baba daýhanlarymyz bereketli ak budagyň bol hasylyny watan harmanyna tawsyrmakda ýokary netijeler, üstünlikler kazandylar. Bizem näme şeýle bayramçylyklara şuň gününe gatnaşyp otyrys. Bizem öz gedegimizde ýerjemçilik guramalary bolup Türkmenistan Demokratik Partiýasynyň etraf komitetiniň işgärleri bolup
hemişe baba dayhanlaryň, kärennetçilerin, gallaçylaryň arasynda bolup, olaň armasyny ýetirip günnölük täzelikler bilen hormatly prezidentimiň alyp barýan beýik siýasatlaryny wagt netihat etmek, düşündirmek işlerini şeýle hem her 10 günlüklerde bätleşikler ılgan edip, ılgan edilen bätleşiklerde ýeňijileri ýürüýte gymmat bahal towatlar, hormat hatlar bilen tiýlalamak işlerini alyp barýar. Ýylyň ähli patlaryna biziň bazarlarymyz gök we bakjak önümleriniň dolup dur. Çünki biziň döwletimizde häzirki wagtda biziň bir baba dayhanlarymyz, kärennetçilerimiz ýokary tehnologiýaly, innowasion tehnologiýalar ulanmak bilen daşar döwletlerden getirilýän ýokary tehnologiýaly ýa-ni kombaynlaryň, ýer sürýän traktorlaryň, mehanizmlaryň kömegi bilen ýerlerde uly işler alyp barýarlar. Näşuň netijesinde de biziň döwletimizde bolçuluk döreýär. Näşu bolçulukda ýaşamak, işlemek, zähmet çekmek ullakan baht bolup dur. Her bir bahtdan paýly biziň raýatlarymyzyň hormatly prezidentimize, arkadaşlyk gahrman terdarymyza aýdýan alkyslary bimeçwerdir. Menem şu şeýle ajaýyp bayram bilen, bolçulugyň, bereketiň bayram bilen türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyzy, şeýle hem hormatly prezidentimiz, arkadaşlyk gahrman terdarymyzy tüý sürekden mähirli gutlaýaryn baba dayhanlary, şeýle hem gallaçylar, kärennetçiler, mekanizatorlar hem şu bayram bilen tüý sürekden gutlaýaryn. Goý ilmi dama biziň döwletimizde bayramlaryň dowam bolsun. Bize şeýle bolçulugy döredýän bir halkymyzy esretli awadan durmuşda ýaşadýan türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadaşlyk gahrman terdarymyzyň janlary ta ömürler uzak belent başlary elmi dama aman bolsun. Alyp barýan döwletli işleri diňe rowaslyklara wetlendirip tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun, biz hem size ila tarafından alyp barýan wagt netihat işleňizde şeýle hem halkara parahatçylyk we anlaşmak gelene ählat barýan işleňizde diňe üstünliklere ýaranmagy tüýsürekden arzu edýär. Ýene bir ýola bayramçylygyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Mähribany illeşler biz bayramçylyk gününiň bayramçylyk söhbetleri bilen gepleşigimize dowam edýär. Ene bugünkü günde şeýle hasyl toýunyň beýlenýän gününe şeýle owadan sergiler gurnalypdyr. Bir näçe welaýetlerimiz özleriniň bir pavilyonlaryna sergileri gurnap, bir baba daýhanlarymyzyň çeken zähmetiniň bir netijesini şu günkü sergide görmek bolýar. Bizim gepleşigimize söhbetleşik arkaly dowam edýär. Biziň häzirki söhbetleşigimiz bolsa Türkmenowa Hojalyk Uniwersitetiniň muallimi Anora Saparow. Anora muallim, sizi bayramçylykda hoş gördük. Sizi ýurdumyzda beýlenýän hasyl toý bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýar. Ene bugünkü günde gahrman arkadaşymyzyň, hormatly prezidentimiziň saýasyny biz ýurdumyzyň owa hojalygynyň ösmegine, owa hojalyk ulgamyna alınıp berilýän işlere uly mümkinçilikler döredilýär. Ene owa hojalyk diýemizde esasen biz baba daýhanlarymyzyň bir çekken zähmeti gözüňimize gelýär. Ene baba daýhanlarymyzdan biziň beýtaraplarymyzyň 30 ýyllyk şanly toýuny bir öz zähmet üstünlikleri bilen bayramçylyk sowatlary bilen gelipdirler. Ene şol bayramçylyk sowatlaryny bizne bugünkü günde şu sergide ýagny hasyl toýunyň bellenýän ýerini açyk aýdyn görýär. Ene görýäs bolin bir gözüň dokunýa diýilende ýurdumyzda azyk bolçulugynyň bir näme derejede ýokary baha berilýändigini, azyk bolçulugyny ösdürmekde alınıp berilýän işleriň netijesini şu günkü günde görýär. Söhbetimizde şu owa hojalyk ulgamyny bir alınıp berilýän işler özüňizde mine owa hojalyk budagyny ösmegine münasip goşan-goşak ýaşlaryny terbiýelep ýetişdirýän bir ýokary okuw mekdebinde zähmet çekýäňiz şolar barada gurrunňyzy başlaýaly. Berkara döwletiň täzeýän galkynyş döwründe halkara paragatçylyk we anançmak ýylymyzda ýurdumyzdan gün faýym ösýär, özgörýär. Her bir günni toýdury şatlyk şokuny beslenýär. Diýarymyzda her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýeňşemesinde ýurdumyzda ähli halk derejesinde hasyl toýuny bellenip geçilýär. Hasyl toýuny daýhanlarymyzyň ýyl çeken zähmetine şuň bir bol hasyly ýetişdirdi. Susanna azyk önümleri, buğdaýlarymyzyna, ak paxtamyz, şeýle birine daýhanamy çeken zähmetlerine, şuňky günlerine bir miwasyny görýäs bizi. Şeýle daýhanamyza giň mümkinçilik döretip berýän arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň janlarsa başlardyk alyp barýan işlerini mundan beýle rowaşlyklara beslensin. Hasyl toý münasibetli gahrman arkadaşlyk gahrman serdarymyzyň hemde ýurdumyzyň ähli daýhanlaryna hasyl toý bayramymyz bilen tüýsüregimizden gutlaýar.
Köp sağ olun molim. Bizem sizi yurdumuzda bellenýän berekedin, bolçulugyň bayram bolan hasyl toy bayramçylygy bilen tüýsürekden nukleýat gelecekde de yurdumyzyň owa hojalyk ulgamyna münasip goşan goşak türkmen ýaşlaryny ýetişdirmekde işiňizde diň üstünlikler arzu edýär. Sağ olun. Edi watandaşlar, hormatly adamlar, ne yurdumyzda hasyl toy münasibetli bayramçylyk dabaralary, giň germe eýe bolýa, ne owa hojalyk puwdawyna gazanlan üstünlikler, ýetilen tepkitler äleme äşkar bolýa. Gahrman arkadagly gahrman terdarmyzyň taýsy tagarlarlaryň netijesinde oba hojalyk puwdawyna aýratyn üns berilýär. Döwrewap tehnikalar bilen aýdy giderli üpçün edilýär. Ne hasyl toy münasibetli Garagum derýasynyň kenaryna yurdumyzyň welaýetleriniň oba hojalygyna gazanlan üstünlikler, şeýle hem oba hojalyk puwdawyna ýetilen sepgitler sergilen üstü bilen giňden halk köpçüligine ýetirilip dur. Ezidileşler, hormatly adamlar, ne yurdumyzda giňden toýlanylýan hasyl toy bayramçylygy münasibetli gahrman arkadagly gahrman terdarmyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsüregimizden gutlaýar. Ne kardeşlerimiz bugün kunna yurdumyzyň ösüşlerini, özgörtmelerini wasp edýärler. Gepleşikler bilen halk köpçüligine aýdy giderli ýetirip durýarlar. Häzir kardeşlerimiz söhbetde şarkal dowam ederler. Gepleşigimizden daşlaşmaň, biziň bilen ýaýlymda galyň. Mähribany illeşler bizine bereketli sahabatly türkmen toprağının bayramçylygy bolan hasyl toy bayramçylygynyň gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Biziň häzirki söhbetdeşimiz Mary welaýatynyň gelen illeşimiz bolup, Mary welaýatynyň Çörek önümleri karhanasynyň hünärmeni Dünya Jumabayew bilen gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Dünya ilk ölen näsidi yurdumyzda bellenýän hasyl toy bayramçylygy bilen tüýsürekden gutlaýar. Näsiziň özüňiziň hünär bayramçylygyna biýsegem ýalňyşmart. Näsebebi gahrman arkadagymyz hormatly prezidentimiz yurdumyzyň ähli bilen deň derejede bir owa hojalyk ulgamyny ösdürmeklige de giň mümkinçilikler döredip berýär. Täze enjamlary bu ulgamda bu puwdagy ornaşdyrmakda bir daşary ýurt enjamlaryny satyn alyp bermekde de giň gerimli işler alyp barýar. Ine häzirki wagtda yurdumyzyň owa hojalyk puwdagynyň ösüşini açyk aýdyn görkezýän hasyl toy bayramçylygy toýlanýar. Şu hasyl toy bayramçylygyna da sizem öz welaýatyňyzdan bir näçe hünärmenleriniz bilen gatnaşmaga gelensiňiz, bir näçe başga welaýatlardan gelen bir özüňiz ýaly hünärmenler bilen bir söhbetdeş bolansyňyz, bir näçe welaýatdan gelen hünärmenleriň, babadaýhanlaryň bir işini açyk aýdyn görkezýän sergiler bilen tanyş bolansyňyz, şu pursatda şu hasyl toy bayramçylygyny özüňizde galyran täsiri şeýle-de hasyl toy bayramçylygy münasibetli bayramçylyk gutlaglaryňyzy illeşlerimiz bilen paýlaşaýyn. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna yurdumyzyň gününden güllä ösýänligine şaýat bolýar. Türkmen halkymyz ulu davara bilen hasyl toyuny Ak şäherimiz Aşgabat şäherine giňden bellek geçýär. Hasyl toyuna gelmek bize hem nesip etdi. Begenýär, buýsanýar, begenjimiziň çägi ýok. Mary welaýatynyň zähmet söýer daýhanlarynyň ösürip ýetişdiren bol hasylyny, çörek önümleriniň dürli görnüşlerini, gök bakçy önümlerimizi hasyl toyuna getirdik. Ýylla ulu davara bilen bellenip geçirilýän hasyl toy münasibetli türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlahatynyň başlygy gahrman arkadagly gahrman serdarmydy, bütün türkmen halkymydy owa hojalyk işgärlerini tüýsüregimden gutlaýaryn. Goý gahrman arkadagly gahrman serdarmydyň janlary sag bolsun, belent taşlary aman bolsun, il ýurt bähwitli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri mundan beýlekde rowaşlyklara beslensin, toýlarymyz gutly bolsun. Köp sag olun. Bizem sizi yurdumyzda bellenýän toýlar bilen tüýsürekden gutlaýar. Gelecekde de bir zähmet çekýän uğruňyzda owa hojalyk puwdagynyň ösüşine münasip goşan goşmakda üstünliklere arzu edýär. Sag olun. Mähribanyleşler, ediz watandaşlar, biz bayramçylyk pursatlarynyň söhbetdeşarkaly dowam etýär. Meniň häzirki söhbetdeşim Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetiniň Arheologçylyk fakultetiniň kafedra müdiri, uly muallim Aman Murat Alanur bilen gepleşigimize dowam etýär. Muallimim şuň kunna yurdumyzda bir halkara parahatçylyk we ananşmak geline hasyl toy bayramçylygy giň gerimli geçirilýär. Bu bayramçylyga bir edermen babadaýhanama zähmetkeşlemez öz zähmet üstünlikler bilen gelipdirler. Häzirki wagtda yurdumyzda o hojalyň ösmegi netijesinde az howpsuzlyk hem üçin edilýär. Ine şu ýerde aýlanyp ber, ine şu ajaýyp sergilerde dürli welaýatlardan, 5 welaýatymyzdan gelen o hojalyk ulgamla zähmet çekýän o hojalykçylygymyz
şeýle hem öz pavilyonlar bilen tergiläpdirler. Şol pavilyonlar bir aýlanyp göremezde ilki bilen gözümize düşýän zat ýurdumyzda bir azyk bolçulugyny şeýle hem buňkugyna bir biziň miwelerimiziň, gök bakçalarymyzyň bir her ýylyň ähli mewsümine içerki bazarlarymyzda şeýle hem daşarky bazarlarymyzda eksport edilýän hem aýdyň sowtnamasy bolupdyr. Ýa-ni şular dogrusyna hasyl toý bayramçylyk pursatyndan öz ýürek boýsunçlygyny beýan edäýseňiz. Bütün Türkmen halkymyz Gahrman arkadağımızın arkadağı Gahrman ferdarımızın parasatlı yol başçılıgyna bereket bolçulugyň bayramy hasyl toýuny uly dawara bilen belläp geçýärler. Türkmenistan döwletimiz Gahrman arkadağımızın arkadağı Gahrman ferdarımızın parasatlı yol başçılıgyna ösüşleriň täze belentliklerine tarap batdy adamlar bilen ösýär. Bizim Türkmenistan ýurdumyzda halk hojulugynyň ähli pudowy bilen bir hatarda o hojul pudowyny ösürmek boýunça da ägirt uly işler amala asyrylýar. O hojulugyny geçirilýän döwrewap özgertmeler munyň özi ýurdumyzda bazarlarymyzda azyk önümler bilen dolup çyn etmek üçin geçirilýän işler munyň özi döwlet derejesindäki alınıp barlayan ägirt uly siýasatyň biridir. Bizim ýurdumyzda o hojul pudowyny ösürmek boýunça uly işler geçirilýär. Bu wabatda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynysy Türkmenistany 2022-2052 ýyllarda durmuş saatdaýdan ösürmegiň milli maksatnamasy kabul edildi. Maksatnamada ýurdumyzyň halk hojalyk pudowynyň ähli pudoklary bilen o hojalyk pudowyny ösürmek boýunça da esasy wezipeler kesgitlendi. Şol wezipeleriň hataryna ýurdumyzda o hojalyk ekinlerini öndürmekligi top vilayetlerimiziň toprak howa şertlerine görä ornaşdyrmak, şeýle hem hasyllygy artdyrmak, önümçülüge dünýäniň ösen kämil tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, şeýle hem o hojulugyna zähmet çekýän edermen zähmetkeş baba daýhanlarymyzyň ýaşaýyş hem zähmet derejelerini gowlandyrmak boýunça esasy çäreler göz tutulýar. Şu geçirilýän çäreleriň esasyna ýurdumyzda şu görüp durşumyz ýaly hasyl toýunyň sergilerini vilayetler boýunça görkezdilen o hojuluk önümleriniň şeýle hem dokma önümleriniň sergi nuskalaryna sine edip oturýarys. Biz özümiziň ýurdumyzda öndürilýän şeýler näzim magmatlara şeýle hem o hojuluk ekinleriniň däneli ekinleriň gowaçanyň kösükli däneli ekinleriň gök hem bakça ekinleriň miwelileriň durly nuskalaryna olaryň bol derejede öndürilip ýetişdirilýänligine ine şu taýda sine etdir. Bizim Türkmenistan ýurdumyzda doğrudan hem hojuluk önümçiligini ösürmek üçin ýurdumyz derejesinde ägirt uly işler amala asyrylýar. O hojuluk pudowynyň önümçiligini ýokarlandyrmak üçin muňa mysal hökümine hormatly prezidentimiziň fermany bilen Türkmenistan hojuluk ministrligine alym barlyk däneçilik institutynyň alym barlyk paýtaçylyk institutynyň alym barlyk ekonomçylyk institutlarynyň döredilmegi muňa misallar. Bu institutlar ýurdumyzda öz alınıp barýan işlerine degişçilikde daşary ýurtlaryň ösen tehnologiýasyny öwrenmek, şeýle hem özümizde ornaşdyrmak, şeýle hem özümizde ösdürip ýetişdirilýän o hojuluk ekinleriniň bir ýokary hasylly önüm hili gowy, keseller azyyan keşlere durnukly, ösdürip ýetişdirmekde amasy şertlere durnukly, şeýle hem mehanizasiýaň talabyny ödeýän gowaça, buğday hem beýleki o hojuluk ekinleriniň sortlaryny döretmek boýunça, şeýle hem ýurdumyzda şolar ornaşdyrmak bilen hasyllygy ýokarlandyrmak boýunça ägirt uly işler amala asyrylýar. Şeýle hem döwletimiz tarapyndan o hojulugyny ösdürmek üçin daşary ýurtlaryň ösen kampaniýalarynyň kämil tehnologiýalarynyň satyn alynmagy, şeýle hem daýhanlary bir dökün bilen, tohum bilen, şeýle hem kimik serişdeler bilen üpçün edilmegi muň özi o hojulugyna döredilýän ýeňilliklerden mysal bolup, ýurdumyzda azyk önümleriň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmäge uly mümkinçilikler döredýär. Ýurdumyzda o hojulugyny ösdürip ýetişdirmek bilen bir hatarda Türkmenistan ýurdumyz dünýä birleşiginiň köp konsepsiýalaryna, köp taslamalarına gatnaşmak bilen ekologiýa ýagdaýy gowlandyrmak boýunça hem ägirt uly işler amala asyrylýar. Noýabr aýynyň 8-ine Türkmenistan ýurdumyzda ähli halk bağ ekmek dawarasy geçirildi. Bu bağ ekişlik ýurdumyzda faýaly, türlü şeýle hem miwel bağlary oturtmak bilen ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýy gowlandyrylýar. Toprak, su, hova eroziyasyna karşı geçirilýän işleriň netijesinden mysal bolup durýar. Sebebi
ekleyen bağ nahallary bir howany arassalamak bilen, howany kislorod bilen baýlaşdyrmak bilen, özüne tozany hemen beýleki tüsse serişdelerini siňdirmek bilen, howany arassalamak bilen adamlaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmakda içeri bolup durýar. Şeýle hem ekologiýa ýagdaýy gowlandyrmak boýunça çölleşmäge garşy göreşmekde, howanyň üýtgemegine garşy göreşmekde geçirilýän çärelerden mysal bolup durýar. Şeýle hem häzirki wagtda owalarymyzy, şäherlerimizi döwrewap taslamalar esasyna ösürmek boýunça işler geçirilýär. Şol owalarymyzda häzirki zaman şäherlerimizde bize bağlarynyň, bize gülleriniň oturdulmagy bir raýatlarymyz üçin, şeýle hem ýaş nesillerimiz üçin bir guwanç duýgusy bolup, bir gözellige, bir süýgü döredýän mysal bolup durýar. Bizim Türkmenistan döwletimiz gadymy mekan olup, ekrançylygyň dören meskenleriniň biri hasap edilýär. Muňa Türkmenistan ýurdumyzda geçirilen taryhy barlyklaryň netijesinde mundan 6-8 min ýyl mundan öň Aşgabat şäheriniň Demirasy günwatarynaky Jeytun medeniýeti mysal bolup bilýär. Şeýle hem arkadaly gahrman serdarymyzyň äne müňilliklerden göz başalýan atly ajaýyp eserini bizim äne medeniýetimiziň eýýän 5 min ýyl mundan öň buğdoýy, ondan da türkmeniň ak buğdoýuny medenileştirip önümçüligi ornaşdyrylan baradaky taryhy maglumatlar hormatly prezidentimiziň eserine şöklendirilýär. Hormatly prezidentimiz özüniň şol eserine, ýani müňilliklerden göz başalýan atly eserine bizim türkmen halkymyz, ata-babalarymyz ekrançylyk medeniýetini miras goýanyny, şonu kämilleşdirmek boýunça geçirilmeli işleriň ägir uly köpdigini belläp geçýär. Dogrudan Jeytun medeniýeti, Änew medeniýeti, Altyn Nepi medeniýeti, Marguş medeniýeti, ine bular bizim ir döwürlerde ýa müňlerçe ýyl mundan öň ata-babalarymyzyň ekrançylyk bilen meşgullanyny, dünýä ekrançylygyna türkmen ekrançylyk medeniýetini sogat berenligini bellenip geçilýär. Türkmenistan ýurdumyzda gowaçanyň däneli ekinleriň, kösükli dänelleriň, gökbakçy ekinleriň, meýweleriň bol hasyly ösdürip ýetişdirilýär. Türkmen halkynyň bagtyar ýaşamagy üçin taýsy tagallarlar amalaşdyrýan gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, bütün türkmen halkymyzy hasyl toý bayramy bilen tüýsürekden gutlaýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, il ýurt bähwitli alyp barýan işleri mundan beýle rowaç bolsun. Köp sag bolun molim berent gurulmagy üçin biz hem size hasyl toý bayramçylaryň tüýsüregimizden gutlaýar. Edi watandaşlar, hormatly adamlar, ne hasyl toý münasibetli geçirilýän bayramçylykdan taýýarlanan gepleşigimiz şulardan ibarat. Pursatdan peýdalanyp bize işlemäge, zähmet çekmäge, ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, başlarynyň dik ömürleriniň uzak bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Ýurdumyzda giňden toýlanylýan hasyl toý bayramçylygy bilen gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy, obu gojalyk işgärlerini tüýsüregimizden gutlaýar. Gepleşigimiziň niksanlaryna ýene-de ýaýlymda didarlaşýançak hoş sag bolun.